Salam aleyk. Her güni, her pursady bagtiyarlygy, üstünlükleri hem rowaşlygy beslenýän ediz ata watanymyzyň mehriban raýatlary. Siziň her biriňizde jan saglygyny, maşgala we dançylygyny arzu edýär. Türkmen halkyny bagtly döwranyna ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagyny, el ýurt bähwetli alyp barýan beýik işleriniň diňe üstünlükleri hem rowaşlygy beslenmegini tüýsürekden arzulap, Goşa taryň gudratat gepleşigimiziň täze ýyl bayramçylyk sanyna tomuş etmäne çagyrýar. Mehriban tomoşaçylar, edidileşler biziň gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mehmanlary Maýyqly Wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly muallimi Mehri Hojaýewa hemde şol ýokary gujaýynyň talebi Sahyrdursun Mätiwa. Mehri muallim, Sahyrdursun sizi gepleşigimizde hoş gördük. Hemmemiziň bilşimde ýaly Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman terdarymyzyň taýatyna diýarymyzyň her bir güni uly üstünlikleri, ötüşleri, toýdur bayramlary beslenýärdi. Elbette şeýle ötüşli günleriň, bir üstünlikli günleriň waspynam elbette medeniýet we sunugy işgärleri, sunugy satlary ýetirýär. Şeýle bir ötüşleri, üstünlikleri beslenýän watanyna ýaşamak, döretmek, şeýle bir gözellikleň ötüşleriň waspyny ýetirmek özüm biz diýsem bu ýsanlar ýaram olim. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň başyna kalbyňyzdan çykan bu ýsan sözleri bir ileşmede ýetirseňiz, sonra bolsa, sanyjy günlerden ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygy münasibetli bir bayramçylyk gutlagyňyzy tomoşaçylara beýan edäýsiňiz. Uly höwes bilen gülälik. Elbetde biziň ýurdumyza toýdur bayramlanma ýygy-ýygydan gelip dur. Häzirem täze ýyl bayramçylygy ýurdumyzyň ähli künjaklaryna uly şadlyk şowhun bilen dawara bilen bellenlik geçilýär. Bursatdan peýdalanyp ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen Türkmen halkynyň milli lideri Mehriban hem gahrman Arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman serdarymyzy, bagtyar bütün Türkmen halkymyzy tüýsüregimden gutlaýan täze 2026-njy ýyl her bir türkmen mukaddes ojaklaryna irshal döwlet bereket getirsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun muallim. Arzularyňyz hasyl bolsun. Indi Sahyrdursun, sizem bir öz gedeňizde bir ýaş kalbyňyzdan çykan bir bu ýson sözleri ýaýylmakary tomoşaçylarymyza ýetirseňiz hemde ýa-ni belleşime diýäli ýetip gelýän täze ýyl bayramçylyk münasibetden bir bayramçylyk gutlagyňyzy tomoşaçylarymyza ýetirýäňiz. Berkarar döwletimiziň täze ýamanyň galkynşy döwrüne gahrman Arkadagymyzyň, Arkadaly gahrman serdarymyzyň taýatyna her bir günimiz şanly senelere toý bayramlary beslenýär. Ine täze ýyl bayram hem öz şadlyk şowhuny bilen ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna uly dawara bilen bellenip dur. Täze ýyl bayramçylygy bilen gahrman Arkadagymyzy, Arkadaly gahrman serdarymyzy hemde bütün türkmen halkyny tüýsüregimden gutlaýaryn. Köp sag bolun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Şeýle bir ajaýyp arzulary şu wagt ýaýlym arkaly ileşmede ýetirdiňiz. Eger mümkin bolsa bir arzularyň dowamyny aýdym sazlar bilen sazlaşdyrsak, sonra gepleşigimizi bir sowaller, jogaplar arkaly dowam edäýär. Başdyna uly höwes bilen. Ya
Köp sağ olun, Mährim olim. Yerine etip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin. Ne, ýaňam belleşime diýäli, sanyjy günlerden täze bayramçylyk etip gelýär-de. Täze ýyl bayramçylygy bir maşgala bayramçylyk hasaplanýar. Elbetde körpe nesilden başlap, ähli ýaşdaky insanlar täze ýyl bir uly şatlyk şowhun bilen bir garaşyp, bir uly şatlyk şowhun bilen belleýärler-de. Ne hemmemiziň bilşime diýäli, bir däp bolşýaly, ýylymyzyň her ýylymyz bir öz bolşy at bilen atlandyrylyp, ýani bir ul üstünlükleri, toy bayramları beslenýär-de. Ýaňam sözümizde belleşime diýäli, Türkmenistan döwletimiz bugunky günni dünýäniň ýüzünde bir parahatçylygyň ülkesi hökmünde tanalýar, bir ähli ulgamlar babatda da uly ötüşleri, üstünlükleri eýe bolýar. Eger mümkin bolsa gepleşigimizi şu ýylda, ýani halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna bir medeniýet we sunugat ulgamyna bir gazanylan üstünlükler barada, Gahryman arkadagymyzyň, arkadaly Gahryman serdarymyzyň bir alyp barýan döwlet siýasatyna üstünlükleri barada gurrunlar bilen dowam etsek. Elbette her ýylla biziň ýylymyzy atlandyrmak eýýän bir näçe ýyllardan bäri däbe öwrüli. Ýylymyzyň atlandyrylmagy bize hasam bir begenlerýä, buýsanlarýa. Elbette biziň ýurdumyz parahatçylygy, rahatlygy, dostlugy ünleýän halk. Elbette näme biziň ýurdumyza daşary ýurtlar aýatlar gelip biziň şeýle bir owadan ajaýyp parahat ýurdumyzyň bardygyny aýdýarlar. Bu bolsa näme bizi buýsanlarýa, begenlerýa. Ynha biziň şu 2025-nji halkara parahatçylyk we ynançmak ýylymyz hem bir taryhy wakalara, uly ösüşlere beslenen ýyllaryň biri boldy. Şu ýylyň dowamyna biziň Türkmenistan watanymyzyň ýeten derejesi näçe aýtsaň aýdyp oturmaly. Ähli ulgamlarda bir uly üstünliklere ýetildi. Şol sandan hemmemiz bilýäs, ýaň ýakynna baky taraplamyzyň şanly 30 ýyllyk bayramym uly şatlyk şowhun bilen dawara bile bellenlik geçildi. Şol bayramçylyklara biz hem özümiziň professor molimlarymyz şeýle-de dekinli talip ýaşlarymyz bile birlikde öz sesimizi goşýanymyza, özümiziň aýdymdyr saatlarymyz bile bayramçylyk dawaralaryna çykyş edýänimize buýsanýas. Munyň özü näme? Aýdymdyr saat, medeniýet sunugat hemişe-de döwrüň wasp bolup ýanglanýar. Türkmeniň milli öýlerini, milli toýlaryny bezäp, halkymyzyň ruhuna ruh, kalbyna päklik paýlap gelen türkmen milli aýdym sazymyz, ýagny medeniýetimiz, sunugatymyz bugun kunlarda bir dünýä ýaňsalýar diýip aýdyp bileriz. Elbette hormatly prezidentimiz, arkadaly Gahryman serdarymyz haýsy ýurda gidenne-de şu öz ýany bilen medeniýet sunugat işgärlerini alyp gitmegi, şol daşar döwletlerde ýagny dost dogalykly döwletlerimizde türkmeniň milli aýdymdyr sazlarynyň ýanglanmagy hasam bir buýsanlarjy. Ýaňky belek geçişimiz ýaly ähli ulgamlar bile birlikde 2025-nji ýylymyz medeniýet sunugat işgärleri üçin bir uly üstünliklere ýetilýän taryhy wakalara baý bolan ýyllaryň biri boldy. Elbette 2026-njy ýyl hem şunyň ýaly bir üstünliklere ýetilýän mukaddes türkmen ojaklaryna bagyt yrsyhal döwlet paýlaýan ýyllaryň biri bolar diýip umid edýäs, arzu edýäs. Köp sağ olun molim, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şeýle basagada duran 2026-njy ýyl her bir maşgala olajagyna bagyt yrsyhal bir şatlyk getirsin. Eger mümkin bolsa ýene-de gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmäňizde aýdym taýdar bilen dowam edäýin. Başyna uly höwes bilen.
kolumdan şun karguşum kuşum canım kurban tede gelen nowlay canım kurban tede gelen nowlay Hergezanın bolup telmurup qalma yelgalım canım kurban tede gelen nowlay Köp sağ olun. Mährim Almir netirip beren aýdyňyz üçin. Maýa Huliwady Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talebi, Tahydyrsyň Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altynatır bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän çalsana başly telebäsleşiginiň 2024-nji ýylaky ýeňişli orna münasip bolmak bagtyda miýetler etdi. Eger mümkin bolsa, gepleşigimiň şuportatyna 2025-nji halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna bir okuwňyzda, işiňizde, bir taýlap bolan hünäriňizde bir gadanan üstünlikleriniz bardyr. Şular barada töhfedime dowam etdik. Gahryman arkadağımızın, hormatly prezidentimiz arkadağı gahryman serdarymyzyň saýatyna biz talip ýaşlara özümüziň zehinimizi giň sahnalarda öz okuýubyny açyk görkezmekde. Gahryman arkadağımız, arkadağı gahryman serdarymyz bize ulu mümkinçilikleri döredip berdi. Bir näçe bäsleşikleri yglan etdi. Ine ol bäsleşiklerden ýagny höwesçiň aýdymçy ýaşlaryň arasynda geçirilýän ýanglan diýarym telebäsleşigi, ýene-de Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän çalsana bagşy bäsleşigi hem-de çağalaryň arasynda geçirilýän garaşsylyň merjen näneler atly bäsleşikleri ýylyň ýan bir näçe ýyllaň dowamyndan bäri geçirilip dur. Maňa hem Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän çalsana bagşy bäsleşigine hem 2024-nji ýylda ýeňji bolmak bagty miýetler etdi. Meniň muňa begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Sebäbi gahryman arkadağymyzyň, arkada gahryman serdarymyzyň döredip berýän ähli mümkinçilikleri bizi has üstünliklerden üstünliklere getirýär.
Bu yıl 2025-nji ýyl hem maňa üstünlükli ýyllaryň biri boldy diýsem ýalňyşmaryn eýsem, bu ýylda halkara Dinanlar güni münasibetli her ýyl Talip Gödeli adly bäseşe geçirilýär. Ine 2025-nji ýylda Talip Gödeli adly bäseşiginiň döwlet tapgyryna, ýagny ähli okuw jaýlarynyň arasyna maňa hem ýeňiji bolmak bagty hemde baýrakly orunlaryň birine münasip bolmak bagty meýesser etdi. Bu bäseşik hem meniň durmuşymda ýatdan çykmajak günleriň birine öwrüldi. Bäseşige taýýarlanýan pursatlarymda ine maňa okumyň uly muallimi Mehri Hojaýewa hemde Türkmenistanyň at gazanan artisti Aýgül Ýagşyýewa maňa uly ýardam berdiler. Umuman aýdanymyzda biziň okuw jaýymyzda bir näçe halipalar hem bize tälim berýärler. Biz begenýäris, buýsanýarys, biz şolar ýalak bir ustad halipalardan tälim alýanymyzda, Gahrman Arkadagymyzyň şol ajaýyp döredip beren mümkinçiliklerinden peýdalanýanlygymyzda da Gahrman Arkadagymyzda, Arkadagly Gahrman serdarymyzda ýene bir gede köp sag bolsun maýdýaryn. Dogry welleýän takdyrsyň, hormatly prezidentimiz ýaşlar berkarar watanyň gelejegini gurujulardyr diýip bir ýaşlar ul önam bildirýärdi. Mundan beýlekde şu Gahrman Arkadagymyň, Arkadaly Gahrman serdarymyň bir ýaşlara bildirýän ul anamyny ödäp, döredip berýän giň şertlerinden, mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanyp, mundan beýlekde taýlap alan hünäriňizde, okuwňyzda, durmuşyňyzda diňe üstünlikleň ýar bolmamy süýsürekden arzu edýär. Eger mümkin bolsa, gepleşigimiň şu pursatyny bir aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Elbetde baş üstüne. Tapılar azalma cinanım. Ay ben şoňa aşygam molla bastan, ölsemem ayrılman sol galan gasan, gel gasan. Der köçede gelir onun onlasın, otoğunna edil mihman. Tapılar tapılar azalma cinanım. Ay yiğitlerimiz bardır, kolları bağdır, bağsılarımız bağdır, bil amade amade. Yine sonun değil fevketli tadı, tayıl yer çeşmindir yer. Tapılar hayırlı yer çeşmin görýän. Ay tapılar Mehri muallim, ýaňam gepleşigimiň başyna hem belleşmýäli, gepleşigimiň ady Goşa Taryň Gudratly wagtlanyrylýar-da.
Ne milli taýduralmyz bolan dutar taýduralmyz bilen bir göndön we baglanşyk gepleşikleň biri. Ne bu kunum bir bayramçylyk tany ýad gadyp tomaşaçylamy da ýetirýär. Netide şeýlerek bir sowal bilen ýüzlenmekçi. Dutar taýduralyny çalynýan bir taýda bir heňe bir näçe goşgy tetirler gabat getirilip bir heňe bir näçe aýdymlar döredilýär-de. Indi eger mümkin bolsa gepleşigmidi şu bir heňe bir taýda bir döredilýän aýdymlar barada şolaryň bir gabat getirilişi barada gurrunlar bilen dowam etsek. Elbette gaty yerlikli sorak biziň şu milli aýdym sungatymyz, ýagny milli bagysçylyk sungatymyz biziň halkymyzyň kalbyna bir uly söýgü bilen siňkiden sungatyň biri. Ýagny Türkmen halky öz bagysçydyr sazanalaryny şeýle hormatlap, özleriniň toýlaryna çagyryp, şu bagysy olowadan olowa kän toýlara gatnap bir aýda bir gezek öýüne gelýän pursatlaram bolupdyr da. Elbette Türkmen halk aýdymlar diýip kalbymyza siňkiden şol aýdymlar ýanky bellek geçişiňiz ýaly şol bir heňe bir näçe goşgular sanalyp bilýär. Ýagny biziň şa desallarymyzdan, desallamyzdan, şeýlede nusxaw edebiýatymyzda uly ýyz goýukdan şahirlamyzyň şygyrlaryndan alynýan goşgulary şol bir heňe sanap ýerine ýetirilýän aýdymlar bar. Şol bir heňe ýerine ýetiriljek aýdymyň esasy bir boğun san gabat gelmeli, şeýlede onuň gabat gelişi, ýagny gamgynmy ýa-da bolmasa birazajyk şadiýanrak şoň manysyna görä şol heňe gabat gelýän goşgy bolmaly. Elbette näme biziň milli bagysçylyk sungatymyzyň bir näçe ýollary bar, şeýlede bir näçe ugurlary bar. Ýagny ahal ýoly, salar saryk ýoly, ýomut göna ýoly, ärsary ýoly ýollarymyzda şol bir heňler ulanylýar. Ýöne şol bir heňlerde başga goşgular, ýagny başga şygyrlar şol heňe sanalyp bilinýär. Ýanky welleşim ýaly şol heňe sanaljak şygyryň boğun san gabat gelmeli, şeýlede şol heňe manysy gabat gelýän şygyr bolmaly. Ha, dogry belleýän molim söýde alp bar, ýani işleňde uly sünnikleriň ýar bolmam arzular. Ýene bir aýdymga diýip tomaşaçylarymyza ýetiräýelim. Başsyna.
dursun biz bilýär siz aslında bir yomut gökleň ýoluna aýdymlar satyklan ýerine ýetirýäňiz. Muňa garamadanam ýaňam belleşime diýäli bir beýleki ýollardan hem gydyklanyp, ýani häzirki wagtda Maýakly Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bir başçylyk sungat boýunça bilim alýaňyz hem-de bir häzirki wagtda bir ahal ýolundan aýdymlar satyklan ýerine ýetirýäňiz. Size şu ýollardan aýdymlaryň inçe sirlerini, tilsimlerini öwreden ustad halipalarynız bardyr elbetde. Bir başçylyk sunugatyna size bir uly tergi beren insanlar bardyr. Mümkin bolsa gepleşiň şurtadyna şolar beýan edäýsiňiz. Elbetde, bagşyçylyk sunugaty diýilende ilki bilen şol hünäriňe ökdülük bilen ýapyşjak bolsaň halipaň bolmaly. Meniňem şu sunugaty ilki gelmegim Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň Çağalar sunugat mektebinden başlandy. Ol ýerde maňa Türkmenistanyň atgazanan artisti Aytaş Dawudowa bagşyçylyk sunugatyndan tälim berdi. Ondan soňra orta mektebi tamamlap maňa hem Maýakly Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna Daňatar Owes Wadyna Türkmen Döwlet Ýönetim Taýsçylyk mekdebine talip bolmak bagty meýesser etdi. Ol ýerde hem men hem şol ýomut gökleňi ýolundan daşgary ahal ýolundan tälim almak hem özüme maksat edindim. Ol ýerde de maňa ustad bagşy Serdar Bayramow halipalyk etdi. Ahal ýolunyň ençeme aýdymlaryny, bir halipalarymyzyň aýdyp bize ýadygärlik goýan aýdymlaryny öwretdi. Häzirki wagtda hem Maýakly Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bilim alýaryn. Ol ýerde de Meýlis Goçmuradow maňa şol ahal ýoluny dowam etdirip şol ýollar ýene-de halipalaryň bir näçe beýik çekuli aýdymlaryndan öwrenýärin. Mundan başga diňe bir halipadan näl okumyzda Şemşat Hojaýewadan, Mehri Hojaýewadan, Aýgul Ýagşywadan hem aýratyn şu denan maksadylaryň ýerine ýetirjilik ýollaryny hem öwrenýärin. Size mundan beýlekde başçylyk sunugatyna ulusynlykla ýar bolmam arzu edýär sahdurtyn. Ýene bir aýdymyny tamaşaçylara ýetiräýeli.
Daşıngdan aylanayın Pırağını görün dağlar Daşıngdan aylanayın Daşıngdan aylanayın Pırağını görün dağlar Köp sağ olun. Mehrim olayım. Takdırtın şeýle bir tutar sadural barada da bir näçe gyzykly maglumatlar berdiňiz. Ýylimizde gadanlyk üstünlikler barada da töhfet etdik de şeýle şu wagt töhfetdeşik edip oturan pursadymyzda hem bir her bir aýdýan sözleňizi beýan edip duran pursadymyzda bir aýdym aýdýan ýaly o wagt eşdilýärde. Şu wagt terme şeýle bir aýdylan jümleler ýadyma düşdi. Ýani sesiň güýji o wagtda batda dälilýärde. Mümkin bolsa töhfetimiz şular barada dowam etsek. Elbette sesin güýji owazadyr, batda däl. Bu diýilligi bat bilen aýtjak bolmak däl, şirin hem bir halkyň kalbyna girip biläjek mylaýymlyk bilen. Esasen hem aýratyn hem zenanlamada, ýagny şu talip gyzlamada öwredemizde de öz ýerine ýetirýän aýdymyzda bir zenan näze bolsun. Gyzgellere gelişýän bir näze bile ýerine ýetirmek, batla aýtjak bolup oňa aýdyma haýwat bermek däl, bir şirinlik bermek. Şunyň özi bir halkyň kalbyna hasam bir inçelik bile girýän kädiýän. Elbette her aýdymyň öz ýerine ýetirilişi bar. Ýagny çekuli aýdymlardan bir şirwan perdelere galanda ses alnyş usullary şeýlede bir her aýdyma öz täsirini ýetirip şonuň içine girip aýdylýan aýdymyň sözlerine dogry hem dürüst düşünüp ýerine ýetireňde bir ýürekden çykan söz ýürege barar diýär-de şol aýdym hem ýürekden çykanyna bir dinleýijiniň ýüregine barýar. Dogry belleýän Mehrim olayım şeýle bir kalpdan çykýan owazyňyz mundan beýlekde dowamly bolsun. Takdyrtyn size de Mehrim olayım size de bir alyp barýan işleňde ulutsunluklyň ýar bolmagyny mundan beýlekde de şu bagşçylyk sunugatynyň bir dowam bolmagyny dama bir öz goşantlygyny goşup gelmeňizi size tüýsürekden arzu edýär. Ýene bir ýola täze bayramyň gutly bolsun. Sağ ol Gülalek, siziň şu goşataryň gudraty atly gepleşiňizde sinedemizde elbette Türkmeniň milliligine, milli aýdym sazlaryna bir uly hormat goýulýandygynyň nyşany bolýar. Elbette näme biziň asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstüne berkarar döwletde bagtyar ýaşaýan halkymyz bar. Halkymyz biziň şu ýerine ýetirýän aýdymlarymyzy uly bir höwes bilen dinleýärler. Munyň özi bolsa näme? Biz bagşylar üçin hassa bir degenlerce, buýsanlarca biziň esasy maksadymyz näme? Şu talip ýaşlanmazyň bir edepli, edermen watanmyza, ene toprağımyza wepaly, hünärli ýaşlar bolup ýetişmekler biziň esasy maksadymyz bolup durýar. Ýene bir gezek pursatdan peýdalanyp ýetip gelen täze el bayramçylygy bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Mehriban hem gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzy, bagtyar Türkmen halkymyzy tüýsüregimden gutlaýan täze 2026-njy ýyl her bir mukaddes türkmen ojaklaryna ırsyhal döwlet, bereket, baht getirsin. Her bir mukaddes türkmen ojaklaryna çağa ülkeleri ýanglanyp dursun. Bize şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan, medeniýetimiziň, sungatymyzyň, türkmen milliliginiň haqqawanarlary, Mehriban hem gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak, belent başlar aman bolsun. İl ýurt bähwetli, adamzat ähmiýetli alyp barýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Menem şu pursatdan peýdalanyp ýene bir gezek türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen tüýs ýüregimden gutlaýar. Halipa şägirtlik ýoluny, medeniýetimizi sunugatymyz sarpalayan gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Arkadagly ýurdumyzda
toýlarymyz toýlar ulaşsyn. Täze ýylda hem mäňide täze wagt temra bolsun. Taçagymyz deňiz bolsa, zähmetimiz derýa bolsun. Şol derýalar dolup, daşyp, joşup çyksyn kenaryndan. Gülküsete joşup çyksyn her bir öýüň diwaryndan. Watanmyzyň wasfyn etsin saýrak dilli bilbillerimiz. Anam bilen, ahlas bilen öňe gitsin ädimlerimiz. Mähriban tomaşaçylar, edidileşler, ine şunuň bilen şeýle ýaşy arzuwlar bilen goşa taryň gudratat gepleşigimiziň bir bayramçylyk sanyny geçirip gotarýar. Ýene bir ýoly milli medeniýetimiziň sungatymyzyň hak howanarlary, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzy, hormat prezidentimiz Arkadagal Gahrman Terdarymyzy, kully Türkmen halkymyzy täze ýyl bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý täze ýyl her bir maşgaly ojagyny şatlyk bagt getirsin. Diyarımızda ermidama toýlamy toýlary, bayramlarymyz bayramlary ulaşsyn. Gepleşigimiziň indi 2 tane didarlaşýança hoş sag bolun.